Bilişiniz ýaly, hereketli videolar düşürmek üçin GoPro markasy epey öňde. Sektorda liderligi sebäpli hem kameranyň bahasy da beýlekilerden gymmatrak. Gowjagor GoPro kamerasyny almak üçin ortaça $1000 pul gerek bolup bilýär. Ýöne puluňyz ýok bolsa o diýen problema däl. Çünki DJI'nin Insta360'ın SG-Cam'ın GoPro bilen ýarşyp biläjek kameralary bar. Ýöne size şu ilk soramak isleýärin. Meşhur markanyň ortak ýyly kamerasyny almany saýlardyňyz ýa-da entek o diýen meşhurlyk kazanmadyk. Ýöne o kameradan gowy netijeler beren kamerany saýlardyňyz. Dostlar, bugün size dünýäniň dron sektorunyň %75 götürünü elinde tutan dünýäniň dron öndürüjisi DJI'nin GoPro garşy öndüren DJI Osmo Action kamerasyny tanıtmakçy. Kamera bahasy bilen GoPro 5'e deň bolup çekim hili bilen GoPro 7 bilen deňeşdirýärler. 2006-njy ýylda dören bu DJI markasy uzun ýyllar boýunça dronyň gimbaly, dronyň kamerasy üzerinde kämilleşýär we netije 2019-njy ýylda DJI Osmo Action kamerasyny satyp çykarýar. Bahalar ortaça $275 töwereginde we kameranyň her iki tarapynda sensorny ýa-ni duýgur ekranlary bar. Öňdäki kiçijik ekran arkaly özüňizi düşürmek amatly bolup durýar. Bu has köp maşynyň içinde ýa-da dar görüşli gurşawlarda video düşürmek üçin amatly. Sebäbi maşynyň içinde uly kameralary ýerleşdirip özüňizi düşürmek kyn bolup biler. Ýöne bu kamera bilen amatly we ýokary hilli. Sebäbi bu 124 gram agyrlygyndaky kiçijik kamera 4K hilinde 60 FPS-de video düşürip bilýär. Ve surata düşürme fonksiyonu hem ýok däl. Kameranyň 1300 mAh bataryasy bolup 63 minut video ýazyp bilýär. Zaryat ýeri Type-C bolup ýazgylary HDMI bilen hem aktaryp bilýäňiz. Ýanyňyzda kompýuter ýok bolsa bu hem problema däl. Öz programmasy arkaly telefonuňyza baglap geçirip alyp bilýäňiz. Kameranyň üst we ýan tarafynda 2 san düýmesi bolup, üstdäki düýmeler açyp ýapmak we ýazga girmek üçin, ýandaky düýmeler bolsa modlary üýtgetmek we ekranlaryň arasynda geçmek üçindir. Ekranlaryň arasynda geçiş ýapmak ýene bir aňsat ýol hem 2 barmak bilen ekrana 2 edek basmakdyr. Ýan aşağı tarapynda bolsa zaryada goýulan ýeri we çip girişleri bardyr. Size maslahatym 4K videolar üçin U3 çalt geçiren çipleri almaňyz, ýoksa çip ýeterlik bolman biler. Çünki özüm düşürüp gördüm we kameranyň gowy video hili bar. Videonun soňunda bu kamerada düşürilen videolary paýlaşyp sizden bu barada pikirlerinizi haýyş edip bilerin. Kameranyň video düşürmek üçin 2 sanak modu bar. Edil surata düşürilen wagtda normal we RAW suratlar boluşýarlar. Bularda da normal video we design like modu var. Design like modu hem videoları sonradan renklendirmek için has amatly bolup durýar. Bu kameranyň esas aýratynlyklarynyň biri hem hereketli kamera bolmagy. Ýöne muny köp kişi ulanyp bilmeýär. Eger de hereketli video düşürjek wagtyňyz RAW study moduny açmaňyz gerekli. Eger de o modu açan wagtyňyz bu kamerada ılgap video düşürseňiz hem edil gimbal bilen video düşüren ýaly netijeler alyp bilýäňiz. Bu kameranyň ýene bir gowy taraplarynyň biri hem hiç ýyl aparat ulanmadan suň aşagynda 10 metre çenli video ýazyp bilýäňiz. Kameranyň ses alyşı hem o diýen erbetdäl, ýagny kamerada ekstra mikrofon takmadan hem gowy ses netijesini alyp bilersiňiz. Ýagny kamerada ekstra mikrofon takmadan hem gowy ses netijesini alyp bilersiňiz. Eger isteseňiz ses hem takyp bilýäňiz we kameranyň kiçiňrek kolonkalary hem bar. Aldym, ulandym, barlak gördüm we size de maslahat berýärin. Kiçiňrek reklama. Eger sizde böyle ulanan haritleri almak ýa-da öz ulanan haritlaryny satmak üçin meniň Instagram, Telegram we WhatsApp alym-satym gruppalarıma goşulyp bilersiňiz. Ýene bir videonun soňuna geldik. Beýle videolaryň dowamy üçin meni goldap kanalyma agza bolup, video like goýup tesbir ýazyp bilersiňiz. Mundan soň näme barada video düşürmegimi isleýän bolsaňyz tesbirlere ýazyp bilersiňiz. Görüşýänçe hoş, sag bolun. Salam dostlar. Şu wagt DJI Osmo Action'a düşürilen video. Hava soğuk.